Ähliňize salam, men Azat. Azakultum kanalyna hoş geldiniz. Bugünkü videomda size Telefonyn Ekranyny Kompýutere Geçirmek görkezdim. Onda videomza geçeli. Ilki bilen kompýuterde Google Chrome'a ýaly istendik browsere girip, gözler yerine Apple Mirror dip yazmaly ve çıkan birinci sayda girip şu programı skaçat etmeli. Programmanın içine girenden soň garaşmaly ve telefona şu programma skaçat etmeli. Gelin näde telefonu yüklemeligini geçip görelim. Play Market'e girer, gözler yerine yankı programma Apple Mirror dip yazar ve çıkan programma skaçat eder. Mende skaçat edilen siz özünüz skaçat edersiniz. Şimdi içine girer ve buradan dale deyip geçer. İkisinden skaçat edemden soň kompýuterden telefondan şu programmany kompýuterde yankı programmanın içine girer ve garaşar ve sonra telefona geçip şu duran yerdeki mirror diýen ýere basmaly ve razрешить bermeli, garaşmaly, gözleýär. Şu mirror bereňizden sonra özüňiziň şu kompýuterini açyşyna men gözläp başlady. Birazrak garaşar. İkisinden Wi-Fi çatığı bolmaly. Benim kompýuterim çıktı, Lenovo deyip Lenovo'nun üstüne basacağız. Evet, hazır kompýuter ikisi birikýär. Hani ikisi birikdi, şundanda telefonu kompýutere baglaýmy deyip çıkýar, kompýuter telefona baglaýmy deyip. Yani böyle biz telefonu kompýutere baglaýas. Ne bağlandı? Videonu halam bolsaňyz like basyň, eger videomy birinji görýän bolsaňyz kanalyň aşağındaky başlasy düğmesini basyň we çıkan jaňjaňyzy basyň. O jaňjaňyzy basmagyň sebäbi meniň her hojak videomdan ilkinji bolup siz habardar bolup durarsyňyz. Indiki videomuz nähil temada gelmegini isteseňiz kommentarda belläp geçiň. Indiki videoda görüşýänçe hoş sağ bolun.